Hawa, agalar, iniler, ekeler, uýalar, esenmisiňiz? Öňräk sizden şu soragy sorapdym, Taňry ýalkasyndaky ýalkamak sözi nireden gelip çykypdyr, köki näme diýip. Hany geliň şu hakda biraz gürrüň edeliň. Ine bu Sir Gerald Klausonyň sözlüginden ýarlyka işligi, ýarlykamak ýagny. O-da ýarlyg sözi bar, o-da buýruk diýmek. Oňa ka goşulyp ýarlygkamak, soň ýarlykamak bolupdyr diýen pikir bar. Ýöne ýarlyka işligi öňki daş ýazuwlarynda, Orhon daş ýazuwlarynda-da bar. Mysal üçin, Teňri ýarlykadyk üçin diýip kän aýdylýar. Mysal üçin, Teňri ýarlykadyk üçin kagan olurtum. Kagan boltum ýa-da diýe bärde Teňri bilen kän ulanylýar ýarlyka işligi. Ýarlykaň manysy birinji buýurmak, iki rehim etmek, merhemetli bolmak, soň bagyş etmek ýa-da bagyşlamak. Bagyş etmek mysal üçin Teňri ýarlykadyk üçin kagan boltum, Taňry ýalkany üçin ýa Taňry bagyş et bagyş edeni üçin men han boldum diýe. Şu manyda kän ulanylan o döwürde. Ýarlyk sözi-de ýarlyk diýip eşidensiňiz öň perman zat, hanyň permany zat ýarlyk diýip aýdylýardy. Buýruk manysy bar, ýagny buýruk, perman. Soň şoňa ka goşulypdyr diýen pikir bar. Soň ýarlykamak bolupdyr. Ýarlykamak diýip kän Orhon ýazuwlarynda-da bar, köne uýgur ýazuwlarynda-da bar. Ine bu-da köne uýgurça sözlüginden. Köne uýgurça dili orhon diline gaty ýakyn. Orhon göktürklerden soň uýgurlar gelýär. Şoň dili gaty ýakyn biri-birine. Ýarylkamak manysy görşüňiz ýaly buýurmak manysy bar. Bagyşlamak manysy bar. Rehim etmek, wagyz bermek, bildirmek, aýtmak diýen manylarda kän. Ine görşüňiz ýaly biziň ýalkamak sözümiz ýarlykamakdan gelýär. R düşüp galýar, y düşüp galýar, ýalkamak bolýar. Manysy buýurmak, goramak, aýamak, gaýgyrmak, rehim etmek, günäsini geçmek, bagyşlamak, erk-ygtyýar bermek, rugsat bermek, soň ýüze çykan pata bermek, oň bolsun diýmek diýen manylary-da duş gelýär. Häzirki zaman türkmen dilindäki ýalkamak sözüniň manysy ýagşylyk etmek, bagyşlamak, beladan halas etmek, garaşyk etmek, günäsini geçmek diýmek. Görşüňiz ýaly öňki ýarlykamak sözünden kän tapawudy ýok, gaty ýakyn. Atalar sözümiz bar, Ýalkasa ýaz, gargasa gyş diýip. Minnetdarlyk bildirilende aýdylýan söz Taňry ýalkasyn, Görşüňiz ýaly, şondan gelýär. Ýagny Taňry, belläp geçişim ýaly, Taňry, asman, gök diýmek, öňki ynanja görä Hudaý mana öwrülýär soň. Ýagny Hudaý seni gorasyn, Hudaý seni aýasyn, Hudaý seni gaýgyrsyn, Hudaý seni bagyşlasyn, saňa rehim etsin diýen manylary aňladýar. Hawa, sag boluň, hoş oturyň, hemmäňizi Taňry ýalkasyn.